Belarus Respublikasynyň Minsk şäherine sportyň samba we söwüş samba görnüşleri boýunça geçirilen okuw turmuş gyňlaşanyň şäklerini Belarus Respublikasynyň prezidentiniň kubugyny almak uğruna ýarışdy. Ýerleşlerimiz ýeňişlerini bayram etdiler. Ýurdumyzyň Söwüş Tumoty Milli Federasiýasynyň türgüni Agatapar Muhadow sportyň söwüş samba görnüşi boýunça 88 kg agram derejesine çykyş edip birinji orna we altyn medala munasip boldy. Aşgabat şäheriniň prokuraturasynyň işgäri Suwhan Öwezgeliýew söwüş sambasy boýunça 98 kg agram derejesine çykyş edip birinji orny we altyn medal eýleme başardy. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň talebi Maksat Anygylyjew söwüş sambasy boýunça 79 kg agram derejesine çykyş edip birinji orny we altyn medal munasip boldy. Şeýlede Lewap vilayatynyň Köýtürnäg atrafynyň 3-nji sport mekdebiniň tälimçisi Muminjan Ardakulov söwüş samba boýunça 71 kg agram derejesine çykyş edip birinji orny we altyn medal eýleme başardy. Türkmenistanyň Söwüş Tumoty Milli Federasiýasynyň türgüni Rüstem Penjiýew söwüş samba boýunça 79 kg agram derejesine çykyş edip ikinji orny we kümüş medala. Şeýlede Telekommunikasiýalar we Informatika Institutynyň talebi Bezirgen Begenjew söwüş sambasy boýunça 98 kg agram derejesine çykyş edip ikinji orny we kümüş medala munasip bolmak başardylar. Halkara ýarşynda Türkmen Döwlet Binägärlik Guruluş Institutynyň talebi Babamurad Bayramow 58, Içeri işler ministrliginiň Mälik Berdimuhammedow adyna 10-nji harby bölümine eskeri Niyazmurad Babekow 64, Lewap vilayatynyň 1-nji sport mekdebiniň tälimçisi Bägül Nuriýewa 50, Lewap vilayatynyň Däne Utranyň 2-nji sport mekdebiniň tälimçisi Aziza Nazarowa 50, Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgäri Ahmet Tanryberdiýew 58, Lewap vilayatynyň Şärji Utranyň 4-nji sport mekdebiniň tälimçisi Kambar Umarow 71, Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň işgäri Artur Ýaňybaýew 79, Türkmen Döwlet Mali Institutynyň talebi Döwlet Aslamow 98-den ýokary, Lewap vilayatynyň Türkmen Hawa şäheriniň 7-nji sport mekdebiniň tälimçisi Saodat Ismuradowa 80 kg agram derejelerine çykyş edip 3-nji orna we 1-nji medallara munasip boldylar. Ýerleşlerimiziň halkara ýarşynda gazanan medallary 15-e deň boldy. Olaryň 4-üsi altyn, 3-üsi kümüş, 8-si bolsa 1-nji medallardyr. Halkara ýarşynda ýurdumyzyň milli ýygnysy toporlaryň 3-nji orna munasip boldy. Türkmen türgünleriniň halkara ýarşylaryna gazanan ýeňişleri ýurdumyzda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň başyna başlan we häzirki wagtda hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymyzyň başlandygyna sportyň bilen sepketlere göterilýäniň nowatdaky sutnamasydyr.